Salam aleýkum watandaşlar, salam aleýkum Muhammet aga. Bu efirde Muhammet aga. Muhammet aga salam aleýkum Röwşen. Salam aleýkum watandaşlar. Muhammet aga soňky çykyşymyz birnäçe adamlar kritika etdiler. Onuň şolara jogap bermekçi bu efiri. Ilkinji efirimizi zatdan başlaly. Muhammet Juma Sapardan habarlardan başlaly. Näme habar bar Juma Sapardan? Men şu gün irden habarlaşdym Juma Saparyň kakasy bilen ýene bir sany şo taýda ýanynda adam bar Gaýrat diýip ol ýörite şul ugurda hä işläp iş alyp ýörün alyp barýarlar. Juma Saparyň umuman ýagdaýy örän gowy. Ol arkaýyn gepleýär. Ýene-de bir gezek hemme oglanlara salam aýtdy, hiç zady alada etmäň, men şu taýda hiç problemam ýok. Bulada gowy maňa seretýänle, hiç hili men bilen duşmançylyklary ýok. Biziň belli bir duşmanymyz bar, olam şulaňam duşmany. 30 ýyllap şu ýurdy talan adamlar, şolary bulada bilýänle, bulada şo zatlaň garşysyna göreşip ýörle. Şol üçin hem men bilen on ýanak nemeleri ýok. Düşünişip otyk. Şol üçin hem söz berýärler şu ýakynlykda ýagny birki günlügiň içinde. Şol üçin kakasy aýtdy maňa. Şu her sagat jaň edip maňa ähä geliň alyp gidiň diýmegi mümkin şol üçin garaşyp otyk şu sagat. Şon ýanagam biz bilen gepleşende-de örän gowy gepleşýärler. Bize-de aýtýarlar näme gerek zadyňyz bolsa aýdyň. O daşardakilere azar berip ýörmäň, o biz özümiz kömek ederis. Ola-da alada etmesin, biz hökmän şony boşatýas diýip söz berýärler diýýär. Indi ýagdaý şu, şu göni aýdyşlary ýalagam men bütin watandaşlaryma ýetirdim. Ýöne men öňňinki çykyşymda şu şeýle bolup durmagyna-da alada bildirdim. Sebäbi şunýanak zatlar bilen adamlar güýmäp, wagt çekip oňa azar berip ýörmekleri mümkin. Şol üçin ýene-de men aladamy bildirýän. Juma Sapar arassa adam. Juma Sapar hakyky öz watanynyň ogly. Eger ýurduň içinde çala halkyň bähbidi üçin bir zat edilse Juma Sapar şony goldajagy belli. Şol üçin Juma Sapary o taýda bir gün, bir sagadam saklamaklyk özi bir jenaýatdyr. Şol üçin biz sabyrsyzlyk bilen Juma Saparyň azat bolmagyna garaşýarys. Kakasy duşdumy Juma Sapar bilen? Düşünmedim. Hawa duşdy, duşdy, duşdy Juma Sapar. Hawa. Ha. Ondan size näme wideosy ýa ses zapisi barmy Juma Saparyň? Juma Saparyň özüniň ses zapisi ýok. Ýöne aňryk baranlarynda Juma Saparyň sesini zapis etýänle, wideoda düşürýänle, ýöne şony häzir kakasy alana, olaň ellerinde, barlaýandyrlar-da näme diýdi, näme diýmedi diýip. Ýöne düşürdiler wideo. Muhammet aga. Hä? Näme üçin uzaga çekýärler, goýberenoklar? Gözle, meň pikirim boýunça gözle, Juma Saparyň garşysyna öň Interpol urubynda jenaýat işini galdyrlar. Ol jenaýat işinem galdyrmaklyk aňsat däl. Ol bir topar prosesi, prosedurany geçmeli. Indem bola Türkiýeden şony şo ýoluň üsti bilen aldylar. Şol üçin eger şol edilmeli dokumentle zatla edilmese, koneçno Özbekistan tarapdan onsoň geljekde biriniň garşysyna Interpolyň üsti bilen hat ýazyp ýüz tutup şony tabşyr diýmegine uly problema dörär. Şol üçin hem Juma Saparyň hem meselesi şol ýanak burokratiskiý sistema gabat gelen bolmagy mümkin. Meň öz pikir edişim çaklamam boýunça. Ýöne muňa hemmesini düşündiriş berip bolýar. Öň Kerimow şun ýanak jenaýatkardy, ýurdy talady, hawa bi şun ýanak hereketli etdi, Biziň öňki düşünjämiz boýunça, hawa, şuny biz terrorist diýip pikir etýärdik, ýa falan diýip pikir etýärdik, separatist diýip, ýöne biz hemme zady barladyk, şuň watanyna duşmançylygy ýok diýip-de, dokument arkaýynlyk düzeldibem düşündiriş berip bilýär. Sag boluň Muhammet aga. Indiki soragymyz çykyşymyz hakynda onuň Halkyň sesi diýen kanalynda kritika etdiler, kritika ýalan töhmet bilen garyşyp halka zat etdiler, aňyny bulaşdyrdylar-da. Siz nähili jogap berýäňiz? Ýöne jogap bermezden öň men watandaşlara haýyş etjek bolýan. Pikiriňiz bolsa, soragyňyz bolsa aýdyp bilersiňiz. Ondan zat ederis. Soňunda Muhammet aga şol soraglary, teklipleri aýdarys. Muhammet aga, serediň, geçen sapar çykyşlarymyzda efiri interwýu hökmünde geçirýärdim. Emma men siziň käbir garaýyşlaryňyz bilen men ylalaşamok, men sesimi çykaramok. Bu gezek men dialog hökmünde geçirjek ýöne, Muhammet aga. Meselem, men neýtralitet status bilen men ylalaşamok siziň baha berişiňizi. Ondan Nä din meselesi boýunça käbir soraglarda men ylalaşmaýan, men her kimiň öz pikiri bolup bilýär-de ol meselede. Şonuň üçin bu öňki çykyşyňyzda siz Sapar Yklymowa intellektual diýip baha berdiňiz. Ýöne intellektual bahasy näme kesgitlemesine deň gelmeýär ol. Her kim açyp bilýär, näme Google bilen açyp görýär. Intellektual diýip kime aýdylýar? Moral, kultur taýdan jemgyýete täsir eden adama we döredijilik, aň işini alyp barýan adama intellektual diýilýär. Şonuň üçin her kimiň bilmedim, meniň üçin onuň ýaly moral taýdan we kultur taýdan täsir edýän adam meň derejem däldi, meň ugrum däl. Belki biri üçin hem bolmagy mümkindir intellektual. Meniň üçin hem intellektual däl. Muhammet aga, onda baş üstüne başlaly. Bolýa. Sag bol Röwşen. Gözde ýaňky siziň aýtýan zadyňyz şu demokratiýada esasy zatlar. Biz hökmän hemme tarapdan biri-birimiz bilen pikirimiz gabat gelmeli diýen zat ýok. Şon ýanak bolmaly diýip pikir etdigimiz biz diktatorlyk sistemasynyň düýbüni gurdugymyz. Biz bir ýurdy 6 million naseleniýesi bar, oň içinde dürli pikirli bolmaklary, dürli garaýşyň bolmaklygyny biz ony kabul etmeli hem hormat goýmaly. We şolar bilen, şolar bilen bilelikde ýurdy dolandyrmany oňarmaly. Şu esasy demokratiýaň bonýatlary. Dogry. Şoňa akyl gerek. Hemmäňiz men ýanak pikir et diýmek, men ýanak geýin diýmek, men ýanak iý diýmek, men ýanak hereket et diýmeklik ol aslynda nädogrulyk. Ony oňarsaň aň iň aňsat ýurt dolandyrmaklyk şo. Ýöne ondan ýurda peýda ýok onda. Ondan sen özüň ýurduň duşmany bolýaň. Ýene şo zat bolýar, awtokratiýa bolýar-da, şeýle dälmi? Häzirki ýaňky aýtýan zadyňyz biziň esasy prinsipler. Biz bir-birimize hormat goýýas, pikirimize hormat goýýas i bir wagtyň içinde-de dürli garaýşymyz bar. Ýöne ýurduň bähbidi üçin oturyp bilelikde hereket edýäs. Biziň şu wagtlar Sapar aga bilenem, Sapar aga bilenem gep gürrüňimiz şuň esasynda. Halka hormat goý diýýär. Eger ýurduň bähbidine bir zat etjek bolsaň, şu adamlar bilen bile işlemäni oňar diýýär. Eger şony oňarmasaň, ertir ýurduňa bagt getirip bilmeýäň, seňem özüň bir diktatora öwrülýäň. Şonuň üçin hem biz şu gürrüňi etýäs. Indi. Dogry. Dogry aýdýaňyz. Näme pluralizm bolmaly. Awtokratiýa ýene bir diktatura eltýär, totalitariýa eltýär. Baş üstüne. Indi şu taýda men ýaňky neme birnäçe zady watandaşlarymyza aýtjak. Watandaşlar hemmesi alada etýärler. Häleki öz aralarynda dawa etýärler, öz aralarynda şeýle neme bar. Onsoň bir topar şuňa aladalanýarlar, meselem, göreş gutararmyka diýip. Indi dowam etmermika diýip. Biz bir zat edip bilmerismika diýip. Ýok, watandaşlar, o däl. Bi biziň hereketimiziň güýç almagy, indi başga bir etaba geçmegi we şu etapda bar problemalar ýüze çykdygy we şonam biz şu günki gün çözjek bolýarys, şo böwetden hem geçjek bolýarys. Şonuň üçin alada edip oturma, gaýtam biz şu wagtdan öwrenmeli ki problemany çözmäni. Problemany batyryp ýatyrmak üçin däl, oňa akyl gerekge. Gizgäp saklamaklyk däl. Bar simptomlary wagtynda dogry ýurduň bähbidi üçin çözmegi oňarmaly. Şolam ähä biz şu günki gün etjek bolup. Şu gün hem şu mesele ara düşeni şol üçin. Şu taýda dawa nämäň üstünde? Bir adamy bar, bir topar ýa bir liçnost öň ýurduň içinde zamministr bolan, oň ýurdy üýtgetmegine öz bir garaýşy bar we bir garaýşam bizde bar. Şu ikisiniň niýeti näme? Biz şu ara tapawutyny belli etjek. Sapar aga hiç kim bilen maslahatlaşmany, hiç kimi hormat goýmany, şu ugurdaky hereket edýän özüne degişli däl adamlaň hemmesini KGB-iň agenti, ýalandan aktiwistler, öz bähbidini işläp ýörenler ýa bir topar palalla diýip-de olary ignorirowat edýär. Kim maňa Sapar aga gowy, Sapar aga akylly, şo näme diýse şony edeýin diýse-de, şony öz krugyna getirjek. Şu-da esasy biziň halky öz ýurdyna häkim etmekligine gapma-garşylyk gelýär. Şol üçin hem şu gün şu şu gürrüň ara çykdy. Men häzir muň üstünde gepimiň dowamynda köp durup geçerin. Ýöne düýnki şulaň şu görnüşindäki çykyşy meň aýtýan zatlarymyzyň hemmesiniň subutnamasy. Men Sapar agada bir psihiski trawma bar diýdim. We şulam doly şoň subutnamasy. Nyýazow 2002-nji ýylda Sanjar wakasynda bütin halky zala ýygnap, Halmyrat ýanak adamlary çykyş etdirip, Kemine ýanak adamlary çykyş etdirip, şuň garyndaşlaryny ýakmaly, otlamaly, ýurduň dönükleri, watan duşmanlary diýip çykyş etdirdi. Indi şu günki gün bir daşarda oturyp, ony ýanaga edibilmedi. Birnäçe sany öz adamlaryny getirip, Ähä Muhammedi ýakmaly diýjek boldy. Ähä şu meň şu subutnamam. Şundan şu lezzet alýar. Özem oty gizlenip şu. Sesini çykarana beýlekileri gygyrtýar. Ähä meň gorkýan zadym şu. Imindi meň alada etýänimi ähä şular subut etdiler. Ertikun hakyky wlast şularyň eline gelse, şularyň elinden aman tutup biljek ýok onsoň hiç kim. Haç indi şu gürrüňlerini aýtýar. Haçan Sapar aga aýtdy halky otlamaly ýa her çykyşynda şol bar. Her çykyşynda bar. Bir gezek däl. Şol üçin o aýtýan sözleri bar belli sözleri. Diýýär, bu halkdan hiç zat çykmaýar, biziň halkymyz çüýrük, biziň halkymyzy ýakmaly, otlamaly diýen her çykyşynda bar şoň. Ol ony gizläbem oturana. Şu halk indi ýaşlardan bir zat çykamasa, şu ýurtda ýaşan adamlardan zat çykmaýar diýip, şoň üçin ýaşlary ýygnadym diýip, özi bir topar nemeleri öz taslamalaryny aýtýar. Meň üç sany doganymy öldürdiler, meň bulardan gan algym bar diýip, ähä çykyş etdi. Aşagyna sazak goýup, hemmesini ýakmaly diýen sözi bar meneke bar. Indi muny aýdyp oturmaýyn. Ýeke-ýeke eger meň gepim ýalan bolsa, baryp görsünler. Ýeke-ýeke çykyşlaryny görsünler. Indi Şuradäki-de men iň gowy maslahat berjek zadym Röwşen, eger razyçylyk berseň, men birinji şu girişinde Kemine çykyş edip aýtýan. Men ýeke-ýeke şu taýdaky aýtýan zatlarymy öz pikirimi aýtýan. Baş üstüne bolýa. Seni gulak asyň watandaşlar. Häzir bar. Gysgaça Muhammet aga ýöne gaýrat edip. Söz alanymyzda aýdyp tanaýar hemmesini, hiç bir halanok, söz edesi gelenok. Hatda onuň güýeji şo tiresi ekeni güýeji. Güýeji tiresem muny halanok eken. Munuň sebäbi näme diýip sorasaňyz, bu entek Sowet Soýuzy ýykylmanka Eýranyň içinde sowet kommunistleri hereket başladýar. Şu hereketde ýurduň içinde alyp barýan bölegi ine şu düýeji kyrka ýakyn adam diýip aýdýarlar. Içinde-de ýaňky şu Muhammet Nejat düýeji diýlen adamam bar eken. Soň Eýranda bular başarsyz bolýarlar herekete. Kommunistler halanmaýar, sygdyrylmaýar. Soň käbir üýtgeşiklikler gelýär, syýasy üýtgeşiklikler Eýranda. Şo sebäpli bular ýurtdan gaçýarlar. Ýurtdan gaçýar, Türkmenistana geçýärler. Kyrka ýakyn. Weli watandaşlar ştady düýbünden ýalan sözläp otyda. Indi men kän muň üstünde durasym gelenok sebäbi hiç ehtiýajy ýok şuň. 40 adam kommunist bir ýurdy bulaşdyryp gidip dizipdir hiç kim halanak falan aýtýar ol akmagyň sözi. Biz bir ýyllap Weli biz bir ýyllap Türkmensährada bütin 40 ýyllap şa režiminiň bütin halkyň alan ýerlerini halka gaýtaryp berdik. Biz türkmen dilini direltdik. Türkmenleň kimligini bildirdik. Iran hökümetiniň öňünde iki gezek ýaragly öňünde durduk. Şu güne çenlinem bütin Iran halky şony bilýär, hemişe-de gürrüňleri şo. Indi şony 40 adam derejesinde getirip, 40 adam diýýär. O 40 adam ne, biziň 100 adamymyz şehit boldy. Bir sany obany Iranyň hökümeti gelip diňe göçürdi. Näçe müň sany adam o taýda hökümetiň öňünde. Bu akmak nadanlaň ähä pikiri şu ýalan aldamaý. O birinji sapar däl Muhammet aga. Biziň yzymyzda durmadyk bolsa ýüz müňlerçe adam köçä çykmardy. Biz ýeňilemizden soňam 100 müň adam Ýolmasalýana Tumajyň mazaryna barmardy. Şu güne çenli bütin şu biziň halka alyp beren ýerlemiziň hasabynda biziň halkymyz özüni gowy duýýarlar. Hiç wagtam şu biziň şehitlerimiz ýatdan çykarana bu haramzada hakyky KGB hyzmat etýänler hemmesi men bulaň hemmesini bilýän şol üçin aýtdym. Onsoň gelip bize indi dil ýetirjek bolýar. Biziň şehitlerimize dil ýetirjek. Biz o tada kommunist bolup, kommunist bolup halkymyzyň bähbidini goldajak bolanda, biz öňünçe halkymyzyň bähbidinden ugur alyp kommunist bolduk. Pikir etdik biz, eger kommunist bolsak, biz halkymyzy gowy azatlyga ýetirip bileris. Biz öň birinji türkmen. Biz türkmen bähbidimiz gorajak. Gaýrada bir sany türkmen döwleti bar, kommunistlik döwlet. Şol üçin şu tarapdan kömek bolmagam mümkin bize. Ýöne birden bir ne KGB-si ne Türkmenistan bize şunýalaklar kömek edenak. Ýöne Iranyň hökümeti şu ýalançylar ýalak bütin Iran halkyny aldady. Bulara kommunistler kömek berýär bizde ýirgenç döretjek bolup. Biz ýaraglary baryp ýeke-ýeke waýenny çastlara çozup aldyk. Özümiz taýak bilen, guş ýaraklary bilen aldyk. Biz Iran hökümetiniň delegasiýasy gepleşmäne ýaragly gelende şolaň ýaraglaryny elinden aldyk. Biz halk bolup öz ýurdumyzyň türkmenleň namysyny wejdanyny goradyk. Bu haramzada gelip indi şoňa dil ýetirjek. Ozal 40 sany adam diýip, hawa, ondan soň yzyny gulak asyň. Indi şunuň ýaly bir sorag bar. Öň gürrüň berdik, ýene täzeden gaýtadan gürrüň berýäris. Sowet Soýuzynda. Daşary ýurtdan bir adam ýurduň içine girjek bolsa hökman suratda KGB-niň kontrolynda girer. Ähä, serediň, ä esasy şu daýanýan zady öň Sowet Soýuzynda diýä, daşary ýurtdan biri Sowet Soýuzyna girjek bolsa diýä, KGB nemesinden filtrinden geçmeli. Hawa, sebäbi Sapar agaň kakasy Weneş razwedka, kakasynyň dogany, ýagny maşgalalary KGB bilen tesni swýazda, özem daşary ýurtlary kontrol eden, hawa dogry aýtýas. Hökmänam geçmeli. Ola barlaýarlar şo. Düzgün şonda aldy hemme ýerde. Şo wagt. Onda hawa ýo dogry ol hökmän barlady. Ýöne biz geçemizde filtrden barladyk geçemizde biz granitsany bozup geçdik. Birinji bi bizi öňçe aňyrda barlap soň granitsadan salan adam ýok. Biz granitsany bozup geçdik. Bir. Ikinjiden dünýäň ýüzünde o döwürde iki sany lager bar. Sosialistiskiý lager i kapitalizm. Bütin dünýädäki oswoboditelnyý dwiženiýeler Sowet Soýuzynyň kömegine daýanýardylar. Oswoboditelnyý dwiženiýeler diýmek, ola hökmän kommunist bolmak däl. Röwşen, görýäňizmi meni? Aýt, aýdyber, aýdyber, diňleýän hawa, diňleýän. Ha, bende Sowet Soýuzy ol diňe kommunistleri gollanakda, ol bütin Amerika garşy göreşýän adamlaryň hemmesinem gollaýar. Şonuň üçin hem daşary ýurtdaky alyp barýan syýasaty hökmän kommunist bolup onsoň ýurda getirmeli diýen diýen zat ýokdy. Sen eger Amerikaň garşyna göreşseň, sen şu aýtýan filtrinden hem geçip bilýäň. Hä, düşnükli. Muhammet, aha. Welle, indi gulak as häzir. Indi Iranda iki sany esasy kompartiýa bar. Biri, biri Sowet Soýuzynyň syýasatyny doly gollaýan Tude partiýasy. Onsoň biziň partizanskiý partiýamyz bar. Partizan partiýasy, ýagny eline ýarag alyp göreşen. Şaň garşysyna. Soň bir syýasy partiýa öwrülen. Biz Sowet Soýuzyna rewizionist diýerdik. Dünýäde şol ýaly tçeniýe bardy. Muhammet aga, siz haýsy partiýadadyňyz? Tudemi ýa A men şol ýaňky Partizan. Iranyň Tude partiýadan däl. Biz bir partiýa ki Sowet Soýuzyna degişli däl. Biziň öz dünýä garaýşymyz bardy. Biz absolýutno Sowet Soýuzy bilen tesni aragatnaşygyň bolmagy kabul edemzok. Şonuň üçin hem bize degişli partiýalar, biziň içimizde-de bir topar tçeniýeler döredi, zat etdi, ol indi başga gürrüň. Biz şo wagt gelenimizde biz Sowet Soýuzy bilen biziň partiýamyzyň aragatnaşygy ýok. Ýöne Sowet Soýuzy mejbur bizi kabul etmeli. Eger kabul etmese, ol direglerinden oswoboditelnyý dwiženiýe dünýädäki beýleki dürli toparlar bar Sowet Soýuzynda. Eger birje fakt göräseler, biziň eçer işimize şolar gatnaşýar, şolaryň hemmesinden dynýar. Şonuň üçin hem indi men öz partiýamyzyň içinde bir belli bir kadr. Benden gulak. Bizde şon ýanak boldy. Näçe ýyl Sowet Soýuzynda ýaşap ýörkäk, Sowet Soýuzynda ýaşap ýör. Bir sany oglanymyzam Bakuda KGB predlagat edipdir bize işleş diýip. Eýýäm geldi biziň partiýamyza aýtdy, biz ofitsialnyý pretenziýa ugratdyk. Näme hakyň bar biziň agzalarymyza gelip şon ýanak predlaženiýe bermäge. Şol üçin biz strogoý bu aragatnaşykda Sowet Soýuzynyň KGB-si bilen aragatnaşygymyz. Şo sebäpden hem hiç wagt biri aýdybilmez, biziň partiýamyzyň içindäkilere gelip olar bilen işleşdi falan. Özi dobrowolnyý işleşen bolmaklary mümkin. Muny ýöne biziň esasy prinsibimiz şudy. Olar biziň eşer işimize gatnaşmaly. Tesni aragatnaşyk, gepleşik bar, kömek edilýär. Ýöne biziň öz işimiz öz işimiz. Taşkentde, gulak as, Taşkentde KGB biziň generalnyý sekretarymyzyň öýüne bir ogryny ugradyp, ogryny ugradyp, üçünji etaž, ikinji etaž, üçünji etaž Taşkentde ýaşaýar. Kana neme bar, şol tualetiň içindäki kanaliza şu tur neme geçýän, hawa çekýän, dem al neme etýän ýer bar. Şondan girip, şondan girip, tualetine girip içinden o wagtlar telefon bardy, disk neme kaseta zapis etýän. Şony biljek bolup şony ogurlap gitdiler, men bardym şo. Şon ýalak ýolda bilen biziň işimizden habarly boljak bolýardy KGB-si. Ozal bu haramzada hiç zady bilmeýän ä şun ýalak gürrüň etdi. Ol düşünikli zat ol. Şonuň üçin gözle bularda şu aýtýan adamlarda hiç hili sowest ýok. Aýtýan zatlaryny hawaýy aýtýar. Bir o köçede gezip ýören adamlar bar-a şeýdip aýtýar. Bulara adamlaň şahsyýetine degmek, kiçeltmek, hormatsyzlyk etmek hiç zat däl. Aýtýan zadynyň öňünde jogapkär däl. Şol üçin hem biderek gürrüňleri etýärler. Eger hakyky şunýalyk gürrüň bolsa, bize-de interesny şol. Biziň oglanlarymyzdan kim hökümete hyzmat etdi? Indi gelip bi şu gepinde-de aýtýar, Bula diýýär KGB, Türkmenistanyň KGB-sini işlänok, işlet diýenok. Bula gönden näme? Maňa aýtmadyk zatlary ýok şu güne çenli. Birinjiden-ä Orsýetiň, Türkmenistanyň KGB-si Muhammet CIA işleýär, CIA-dan pul alýar diýip o wideo ýaýratdy. Ozal ýene bir akmaklaň biri Muhammet Irana işleýär, nemäni Balkany Irana goşjak bolýar diýip. Separatist diýip eýýäm wideo ýaýratdy. Muhammet garaz işlemedik ýeri ýok. Bir topar bezotwestwenny adamlar haçanam görýä aýtmaga zatlary ýok meň garşyma ozal şunýalak zatlar aýtdy. Indi bulam diýýär. Bi diýýär Türkmenistanyň KGB-sinde işlänok diýýär. Özbegistanyňka-da işlänok diýýär. Bi Orsýetiňka-da iş bula diýýär özleriniňem habary ýokdur diýýär. Sebäbi onunjy elden soň bulary işletýärler. Ýöne bular habar alypdyrlar. Utanmanam şuny häleke şeý. Men hä eşitdireýin şo diýen zat. Ýok, o düşünikli Muhammet aga. Ol serediň, ol aýtmak hökman däl. Serediň, size indi granisany böwsüp geçdiňiz, size söhbetdeşlige çagyrandyrlar. Şeýle dälmi? Size teklip etdilermi komitet? Hökmän çagyrýarlar, hökmän çagyrýar. Teklip etdilermi hyzmatdaşlyk et, bize agent bol diýip, näme werbowka. Ýok, şony diýip bilenakla diýýän. Men şony aýtýan. Gözde ýaňy meň aýdanym şo. Şony aýtsa dünýädäki bütin oswoboditelnyý dwiženiýe, kommunist däl hereketler bar, ýa kommunist bolup Sowet Soýuzyna rewizionist diýýär. Şolar bilen bütin aragatnaşygy ýitýär. Ýagny dünýäde öz wesini ýitirýär, agramyny ýitirýär. Sag boluň. Bolýar. Indiki zapisi diňletjek diýdiňiz. Muhammet aga. Hä, häzir. Onuň sebäbi orsuň protokoly boýunça. Watandaşlar bagyşlaň, häzir näme tehniki näsazlyk döredi. Indi Muhammet aga gelýänçä şu ýerde jogap bereýin. Aýsenur, asyl sen intellektual adammy Musa? Men aýtdym intellektual kimdigini kesgitlemesi bar internetde açyp görüň. Kim gabat gelýär, kim gabat gelmeýär özüňiz baha beriň. Bu ýerde aheneke diýip zat edýäňiz we diline ökünýäňiz. Sag boluň. Bu näme kimdigiňizi görkezýäňiz. Düýeji Sapar aganyň adyny agzama agzyňa alma diýip. Ine bu näme aňladýar çal bela bella. Butparazlyk. Çokunýaňyz şol Sapar aga diýen adama. Hatda adamzady zat bilen deňeşdirýäňiz. Hiç adamzada şahsyýet hökmünde hormatyňyz ýok. Bu kaç bu şu çaka çenli nireden çözjek bolsaň ahyl eke ahyl eke nire dedim. Serediň bu näme ýalan argument-de psewdo argument diýilýär-de. Men ine öň geldim. Şu protokolla kömek edýän. Ha gelýärmi ses? Bu adam. Ses gelýär o Muhammet aga. Akyl ýetirip bilmeýän. Akyl ýetirip bilmeýän. Ä wede ştada aýtýan zady diýä bula diýä biz diýä hereket edip başladyk diýä wede biz diýä ýagny 2 ýyl mundan öňçe hereket edip başladyk diýä Orsýetiň KGB-si diýä oppozisiýa diýä ondan soň aý aktiwist diýä Ondan soň Muhammet Düýeji diýä, palanlar bilen diýä, Orsýet onunjy eliň üsti bilen şulara diýä neme etýär diýä, özlerem bilýän däldir şolaň agentligini. Aýdyp oturan zat. Bende durşuna hemme zady bulaşdyryp otyr. Näme diýenini özem bilenok. Indi eger biri hereket etýär diýse, bizde watandaş. Men bir adam eke şu öz watanym üçin, öz türkmenim üçin 14 ýaşlykdan bäri hereket edip ýören adam. Indi ýaňky özem aýdyp otyr, Eýranda biz bir topar hereket etdik, düýnki çykyşynda-da aýtdy. Partizan hereketine goşulypsyňyz, Indi Sowet Soýuzyna gelip men näme işler etdim? Bende Sowet Soýuzyna gelen günümden başlap, gelen günümden başlap. Biz birinjiden-ä bir lagerde bolduk, Çärjewde. Ondan soň Daşoguza äkitdiler. Daşoguzda remontny zawodda men işledim. Remontny zawodda men işlämde şo taýdaky bar kemçilikleri gözüm bilen gördüm. Şony aýyrmak üçin hem hereket etdim. Gözde şo taýdaky ogurlyklar nätdirip halk nemeleri bar, zawodyň işini etmän özlerini öz jübüsi üçin işleýänlerini hemme. Şoň üçin hem Daşoguzyň gazetinde meni ýazdylar. Men şu taýda kemçiligi aýyrmak üçin hereket etdim. Şu taýda şonda neme oglanlar bardy şu taýda. Muhammet, sen hakyky kommunist. Bular hemme ogry kommunistler. Seň diýýäniň bolmaýar bärde diýip, näçe sany Kerimbaý diýip, gowy akylly oglanlar bardy işleýänlerem. Şolaryň hemmesinden gidip soraşyp gör. Ýöne zawodyň direktorlary menden diýjek bolup meni medinstituda ugratdylar. Özem bara neme berip, gramot berip, gara dopolnitelny pul berip tagama meni şu taýdan ugratdy. Medinstituda geldim. Medinstitutda birinji gezek podkursy gutaryp, birinji gezek Türkmenistanyň taryhynda, medinstitutyň taryhynda prizwodstwennyi sobraniýasynda gelip türkmen dilinde çykyş edip bar kemçiligini medinstitutyň içindäkini aýtdym. Men öňki çykyşlarymda aýdym. Özünem hemmesini üýtgetdim. Studentlere banýa-da gurup berdim, praçnam gurup berdim, parikmahrem getirdim, telewizorlarynam bejertdim, matraslarynam täze çalyşdym. Hatda medinstitutyň içinde normalny aýak ýola gider ýaly hajathana ýokdy. Men şony täzeden gurdum. Onsoň indi syýasy hereket aýdaýyn. 88-nji ýyldan bäri Agzybirlik jemgyýeti bar, Türkmenistan özbaşdak bolmaly diýýär. Men ýakyn şolar bilen işleşdim. Ol akmak, nadan, men şu faktlary aýdyp, hawa men şu adamy öňden tanaýan, şun ýanak neme üçin göreşip ýördi, men şoňa özüm şaýyt diýenime, ä şony diýýär, ä sen şoň nemesi falan diýip aýdyp otyrdy. Maňa, maňa halkyň bähbidinden başga esasy zat ýok. Meň dostumam şoň esasynda saýlaýar, duşmanymam şoň esasynda. Eger biri şu türkmen halkyny kemsitjek bolsa, şuň halkyna duşmanlyk etse meň duşmanym, eger şulaň bähbidi üçin işlese meň dostum. Başga meň dostum ýok, duşmanym ýok. Şoň üçin hem men hakykaty aýdyp otyryn. Men şu taýda Türkmenistanyň özbaşdak bolmagy üçin men şolar bilen işleşdim. Şoň üçin hem meni KGB çagyrdylar. Näçe sagatlap meni dopros etdiler. Sen şolara ýarag berýäň diýdiler. Okuň iýme, men ýarag beremok. Ýarag bersem näme üçin men şeýle gepleşýän? Men gollaýan. Men şolary nirä çagyrsalar barýan, gepleşýän, aýtmaly pikirimi aýtýan, hyzmatdaşlyk etýän. Şeýtdirip zordan men şolardan sypdym. Da näme üçin? Halkyň bähbidi üçin men işleýän, etýän, şoň üçin çekinem agam. Haçanam Sowet Soýuzy dargajak bolanda, GKÇP bolanda Moskwada. Men zaşitnik Belowa dom boldum. Halmyrat nirdedi şonda? Halmyrat eger kommunist bolmadyk bolsa, Sapar aga kommunist bolmadyk bolsa, näme hereket etdiler şonda? Sowet Soýuzyny dargatmakda näme hereket etdi? Sesini çykardylam, aýtdylar birje fakty. Hawa şo wagtlar biz Türkmenistanyň özbaşdaklygy üçin göreşdik. Biz kommunistleriň garşysyna göreşdik diýip bir söz aýtsynlar. Bir fakt getirsinler. Ýöne men zaşitnik Belogo doma boldum. Staliniň ne nemäň ýanyndadym. Aşlar. Ýeltsin, Kazbullatow, Rutskoý bilen bile Bely domyň öňünde durdum. Tanklaň öňünde durdum. Hä şo fakt. Şo gelemden soňam, üç günden soň Aşgabada gelemden soňam Aşgabatda miting organizowat. Menem gatnaşdym şoňa. Halmyrat nirdedi şonda? Sapar aga nirdedi şonda? Haçan Türkmenistan özbaşdak bolmaly diýende? Bular nirdedi? Haçanam türkmenler birinji gezek taryhynda Gökdepäň hakyky gahrymanlary diýip aýat berenlerinde nirdediler şular? Siz bardyňyzmy şonda? Men bardym, hemmesinde men bardym diýýän. Şolaň hemmesinde men bardym. Meň ýok ýerim ýok. Türkmenistan özbaşdak bolanda düýn ýarpy-ýalta aýdyp akmak Men nä, ä, eger Türkmenistan özbaşdak boljak bolsa, men Nyýazow bilen, ä, gepleşdim, näme etmeli zatlar, näçe sany predloženiýe berdim. Şolaň hemmesinem etdi özem. Ýöne öz bähbidine öwürdi. Nemäň, bütin dünýä türkmen gumanitar birleşiginiň ustawyny men ýazdym, men peçat edip eltip berdim şolara. Men birinji ýygnagyna gatnaşmalydym, Nyýazow geldi öňümde, meni salynmady, aýtdy, getirmäň şuny. Sebäbi meň geplejegimi bilýär. Sebäbi meň naprawleniýe berip biljegimi bilýär şoňa. Şol üçin eger Muhammet hiç zat etmedi, falan etmedi, soň çykdy diýse ýalan sözleýär. Men ondan soň bular Ahal eke. Politiski platforma, men häzir originalyny, el gol ýazmalaryny hem görkezerin. 2005-nji ýylda, 2005-nji ýylda Türkmenistanyň içinde konferensiýa geçirip, näçe aýlap üstünde işläp, punktma-punkt üstünde işläp, biz ýygnak geçirip ýazdyk. Şunam registrasiýa etmek üçin kabinet ministre tabşyrdyk, Nyýazowa. Ondan gelip Muhammet Düýeji hiç zat etmedi diýip. Näme zat Türkmenistana baglaşygy bar diýip. Halmyrat akmak şeý diýip aýtdy. Muhammet Düýeji 15 milliarddan köp Türkmenistanyň butjetine butjet getirdi. Hemme şu hökümetdäki işleýäniň aýlyklaryny men berdim. Muhammet Düýejiň çagalary şo taýda. Muhammet Düýejiň hemme maly-mülki şo taýda. Muhammet Düýeji özüni bilenden 20 ýaşyndan ta 50 ýaşyna çenli, 45 ýaşyna çenli Türkmenistanda zähmet çekdi. Men öz pensionny fonduma pul geçirdim. Türkmenistanyň konstitusiýasy boýunça men Türkmenistanyň graždany. Bu akmaklar näme diýjegini bilmäni bu Iranly diýer. Bokuny iýer diýer. Iran diýen zat, Iran o neme diýen zat, ony biz granisany çekende. Orslar çekdi. Şol orslar ki ähli şu wagtda men orslara işleýär diýer, şola gelip çekdi Iranly bilen. Kesekile goýdy granisany. Biziň aramyzda granitsa bolmaly däl. Her bir türkmen şo granitsany aslan görmelem däl. Görmelem däl şony. Näme üçin özüňiz priznawat etýäňiz şony? Nämäň esasynda? Duşmandan getirip, bizi bölüp goýan granitsany sen priznawat etmeli. Bu akmak indi. Bu akmak özi men syýasy deýatel diýip oturan adam, men kanun çykarýan diýip oturan adam indi gelip şeý diýmegi näme? Kime hyzmat etdi bu? Ýa akmak nadanlygy, ýa-da birine hyzmat etdikligi, ýa-da bir aňyrda bir binamys biwyždanlygy. Şol üçin men näme diýjek bolýan? Bulaň etýän zady hemmesi içi ýanyp, näme etjegini bilmäni, aljyralap. We ol aňyrda esasy igrogy Sapar Yklym. Şol Nyýazowyň eden zady trawma bolup galan kellesinde indi şol ýalak menem etdim diýip özüni köşeşdirjek bolýaryn. Hawa Muhammet Döjünden men halky ýygnap ä ýakmaly diýdirdim diýip. Düşünikli. Indi ol ol gepinden çykmaýar, olar bir-birisini goldamaly-da. Biri ýakmaly diýse, hemmesi çepek çalyp goldaýarlar. Ýaňky aýdyşyňyz ýaly 2002-nji ýylda Sanjar wakasynda Nyýazow bulary näme etmeli diýip görkezýär-de şol terrorist diýip, Şyhmyradowy zat edip, olara söz bermäni el çarpyşyp adamlar aý bulary öldürmeli diýip Zat goýjak bolýaňyzmy Muhammet aga? Ýok, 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 aýdyber, men elim degdi ýöne. Men şoň üçin bir inkwizisiýa diýip at goýdum-da, çüýrük inkwizisiýa. Birinjiden-ä halka çüýrük diýmäge hiç kimiň haky ýok. Men taryhdan mysal getireýin adamlara. Amerikada ýaşaýan Muhammet aga. Hä. Amerikada ýaşaýan bir aktiwist özüni hondan bäri diýip ýören adamlar bar-da. Şolar taryhdan bir zat aýdyp berjek. Sizem bilýäňiz, garalar Martin Lýuter Kinge çenli 1962-nji ýyla çenli urýardylar, sögýärdiler, zorlaýardylar. Näme azap bermeli bolsa berýärdiler-de aklar. Ýöne häzir zat etseň şolar adamlara sorasaň-da, hawa biziň gelç öňki nesillerimiz aklar aýdýar, ýalňyşlyk etdi diýýärler. Ýöne çüýrük diýip hiç kim boý näme halkyny kemsitmeýär. Hiç bir politik. Eger-de şol politik çüýrük öňki näme nesillerimiz, ata-babalarymyz çüýrükdi, ýalňyşlyk etdi, indeýleri öldürildi, genosid etdi, garalary zorlaýardy diýip, çüýrükdi diýip aýdaýsa şol politikden hemmesi ýüz dönderýär. Hem şonuň politiski karýerasy gutarýar. Emma bizde bolsa şoňa halky çüýrük diýen adam adama näme zat edýärler, çokunyp ýöreýärler-de. Ýene bir zat aýdaýyn. Ol Germaniýada adamlar diriligini ýakýan wagtlary Germaniýada şol häzirki nemislerden hiç haýsysy oba ýalňyşlyk diýýär, ýöne halkyna biziň ata-babalarymyz çüýrükdi, şonuň üçin adamlary ýakdylar, adamlary 50-60 million adamyň näme ölümine sebäp boldy diýip, çüýrükdi diýip hiç haýsysy aýtmaýar. Emma bu Sapar Yklymow diýen adam halky çüýrük diýýär, kemsidýär, geljekki nesillerden adam çykaýmasa diýip zat edýär-de. Bilmedim, belkäm ol Musa aleýhissalam ýaly 120 ýaşap, täze nesil döredip, täze Türkmenistan gurjakdyr. Şonuň üçin hiç kimiň halka näme kemsitmäne haky ýok. Muhammet aga, ine şol Hawa. Wende Röwşen, ýaman gowy zatlar bellediň. Men häzir şu hakda menem bir näçe zat üstüne goşjak. Wende, birinjiden Sanjar wakasy. Wende, Sanjar wakasy näme? Hiç wagt şony Sapar aga aýdanak. Ýöne gepleriniň arasyndan alsa bolýar. I Türkmenistanyň döwletiniň beren warianty. Wende gulak. Sanjar wakasynda şeýle bolýar. Boris Şyhmyradow işden boşadylýar, ýöne pasolýoda ugradylýar, bilýär indi basyljagyny Türkmenistana barsa, ozan o bir zat özüne gaçalga goýdy. Boris Şyhmyradowyň hem dünýäde tanalýan adam, hem ýurduň içinde belli bir awtoriteti bar, hökümet işgärleriniň içinde. Ozan bular şu karara gelýärler. Geliň bilelikde Nyýazowy aýraýlyň. Indi şuny nätdirip aýyrmaly? We nätdirip aýyrmaly? Gürrüň şu nätdirip aýyrmalygyň üstünde. Bular şeý diýýärler, Geliň, häleki parlamentiň başlygy razy, beýleki ministrler razy, bir topar intelligentler bar, goşulyşjaklar, biznesmenler bar, hemmesi razy, şu Nyýazowdan dynaýyn diýýär. Hawa, dynjak bolsa näme etmeli? Türkmenistanyň Konstitusiýasy boýunça Eger parlamentiň başlygy ýygnag geçirip, ýygnag geçirip, ýygnag geçirse, prezidentiň eden bikanunçylygyny aýdybilse, şony aýryp bolýar, şoň karary bilen. Bular diýýär, şeý diýeliň. Hawa, şeýtjek bolsa nätdirip etmeli? A Nyýazow bar bolsa, ony edip bolmaýar hiç wagt. Ýygnag hiç geçirip bilmeýär. Onda Nyýazowy izolirowat etmeli. Şonuň üçin hem Äneke bandit, öň ýurt talap ýören. Men näme üçin talaýar diýýän, ýa aýdaýyn, wada gulak as, men şu güne çenli aýtmadym. Wende än şuň öýüniň gapdalynda Soltan Pirmuhammedowiç ýaşaýardy. Menem şoň dosty. Türkmenistanda Ministerstwo obrazowaniýa ministr boldy, soň onsoň Özbekistanda posol boldy. Men şoň toýunda boldum. Şoň gapdalynda-da şuň öýi bar. Şuň öýünde göze 95-nji ýyl 21 sany kondisioner öýünde bar. Uly dworec. Şonda Jumaýew neme bilen Guwanç, men, ýene birnäçe sany hökümet işgäri bile bir stoluň ugrunda oturdyk. Men Jumaýewinem tanaýan, bulaň hemmesinem tanaýan, Yklymowlaram tanaýan. Gözde gulak. Şu Sowet Soýuzyndan işläp ýören adam 95-nji ýyla çenli işlän bolsun-da, hökümetde alýan aýlygy näçe? 10 dollar, 15 dollar aýynda aýlyk hemme ministrler. Nähili 94-nji ýyl şol ýanak dworec gurýar. Özem şu wagtlam men walýutnyý operasiýa bilen türmede boldum. Bir sany kondisioner üçin, bir sany goýun nedostatok üçin men çopanlar türmede ýatyn. A muny näçe gezek eger bir goýun üçin türmä basylýan bolsa, şu adam näçe ýyllap türmä basylar? Men bilmedim. Näme bular bu ne zakonmy? Hany aýlyk alan aýlygy bilen, alan aýlygy bilen şu jaýynyň bahasyny görkezsin nähili, nirden alyp bolýar? Şol üçin biderek gürrüň etdi, ýalan sözleýär. Ýaňy neme çykyşynda aýtýar, 94-nji ýylda Türkmenistanda doý. Men walýutny operasiýa üçin bir aý türmede boldum. Ula, bu indi ýalan sözleýär walýuta ýok. Şu wagt konwertasiýa bolýar. Şonda-da millionlarça dollar pul vurdular. Men ähä şuň şu faktip bile işleýände men özüm 40 müň dollar pul berdim. Nirde dollar ýok. 28 müň dollar laýsens üçin men şuň dosy neme berdim. Laýsens berýän näme Çärjewli biri bar-da, Jora Kulyýew. A nähili dollar ýok? Meň dostum Nedal näçe müň näçe million dollar şuňa berdi. Ýalan sözleýärler, ogurlamak. Ýöne indi nedostatoçny dokazatelstwa diýip daşary ýurtda kim ol zatlar düşünýär, bilýär. Indi kömek edip boşatdylar, meň günäm ýok diýip ýalan sözleýär. Ýalan sözleýär men ogurlamadym diýip. Meger hökümet özi diýýär men Nyýazowa diýýär, nemede jaý alyp, kim saňa hak berdi hökümetiň puly bilen birine jaý alyp bermäge? Kim? Haýsy kanunyň esasynda sen kim bolsa şo bolsun näme üçin jaý alyp berýär? Näme üçin türkmeniň baýlygyny eýläk beýläk öz rasmetreniýaň boýunça pul geçirip otyr? Men ne nemä pul berdim diýýär, Abdykulyýewe diýýär 2 million dollarmy näçe pul berdim. A sen nähili berýäň pul? Nämäň esasynda berýäň? A şu 2 million oňa beren bolsaň, onda 1 million hem özüňem alyp bilendirsiň. Näme şo jenaýat dälmi? Bir banka neme üçin bir magazin üçin türmä basýarlar, a bu bolsa ýok men ogry däl diýýärler. O daýhan çopana bir goýun ýetmäni üçin türmede oturmaly. Bular millionlarça puly eýläk-beýläk paýladyp azat gezmeli. Onsoň hem gelýär diýýär. Şo magazinçini ýakmaly diýýär. Gözle watandaşlar, gulak asyň gözle. Men ýaňy men näme üçin diýýän günä geçiş yglan etmeli diýýän. Watandaşlar gowy üns beriň. Biz eger ýurtda islendik syýasy üýtgeşik etjek bolsak, birinji böwet bolýan zatdan aýyrmaly, halky dyndarmaly. Şo kim? Berdimuhamet we şoň töweregindäki ýakyn adamlar. Şol orsam bolup biler, türkmeni kim bolsa, tapawut, ýa daşary ýurtdaky goldaýanlar, kim diýseň diý. Ýöne kanun esasynda gol çekip bilýän Berdimuhamet. Biz Berdimuhametden diýmek. Indi her bir göreşiň, her bir göreş eger üstünlikli ýerine amala aşyrjak bolsaň, sen duşmany şoň direglerinden aýyrmaly. Näme zat şol gollar? Şoň sütünleri näme ýurt dolandyryp oturanda? Şo sütünlerini ýeke-ýeke aýyrmaly, şony ýekelemeli. Näçe biz şony ýekeläp bilsek, şoň aýyrmagy bize ýeňil. Biz parahatçylykly ýurtda syýasy üýtgeşik girdi bilýär. Biziň şu wagtdan müňlerçe baýawigimiz ýok, elimize ýarag alyp, baryp hökümetiň öňünde durup, o bilen göreşer ýaly. Onsoň siziň hemmäňizi öldüreris diýip gygyryp durarlar. Biziň güýjümiz näme? Ähä dilimizde halka aýtmakda, halk köçä çykarmak. Hakykatda. Eger biz şu günki gün gelip bütin halka aýtsak, halk kim? Şo ýurduň içindäki işleýänler. Işleýänler kim? Hökümetiň daşynda işleýänler, hökümetiň içinde işleýänler, e, güýç nemelerinde, prawohranitelnyý organlarynda işleýän. Öz aýtmyşlaryna görä 100 mün sany adam polisiýada, KMB-de, türmede işleýänler, prokuraturada işleýänler işleýär. 100 mün sany adamyň, 100 mün sany adamyň çagasy bar, kakasy bar, ejesi bar, garyndaşy bar. Ýagny bir million adam eger şeýle alsa, bir million adam ýagny şu hökümetiň potensialny diregleri. Indi gelip biz bir million adamy ähä sen polisiýa falan ýerde falanyny urduň, sen falanyny falan etdiň, ýa sadikdäkileri sen 100 dollar aldyň men çagamy sadike berjek bolamda, ýa magazinça sen maňa çörek bermediň, Men baramda oçurda dukan sen nisprewetliý bolduň. Ýa ýene bir sany wraç, meň ejem öljek bolup otyrka sen menden pul soradyň, şol üçin meň ejem öldi. Hakykat-da, bolan zatlar şunuň hemmesi. Wraçam ogurlaýar, magazinçem ogurlaýar, sadigiň direktoram ogurlaýar, mugallymam çagalara azar berýär pul aljak bolup şu haramzada. Ýäni bütin hökümetiň içindäki işleýän adamlar bir eden jenaýatlary bar. Kanun esasynda jenaýat diýmek näme? Sen wzýatka almak jenaýat. Sen birini zor bilen, ähä medisin doktor sen. Kesel gelende sen hemme zady etmeli. Sen şony etmän şondan pul aljak bolsaň jenaýat şol. 5 dollaram meň bir dos oglanym 20 dollar üçin 7 ýyllap türmede ýatdy. Bir nemeden wzýatka alan üçin 20 dollar alan üçin. Ýene biri, ýene şol ýalak. Näçe sany biziň medinstitutda okan türmelerde ýatdy. Şola eger normalny sistem bolsa, wraçlar aýda 2000, 3000 dollar alan bolsa, näme gelip keselden pul alarmy? Ýa özleri laýsensini berip eline, baryň öz mekdepleriňizi, klinikleriňizi aç diýseň, şol onsoň halkdan zorlap pul alarmy? Jenaýata baş goşup pul alarmy? Ýa polisiýa dostoýny aýlyk berseň, gidip nemelerden pul alarmy? Şon ýanak ýagdaýda onsoň olary jenaýat işine çekmeli diýseň hawa. Ýöne häzirki ýagdaýda biz birinji halkymyzy beladan dyndarmak üçin birinji böwet bolýandan dynjak bolsak gelip siziň hemmäňizi ýakjak diýseň ýäni näme? Ýäni men hiç zat etjekkä men Berdimuhamede hyzmat etýän diýdigiň şol. Ýa-da nadan akmak sen. Gahar bilen gepleýän adam sen. Sen halkyň bähbidi saňa däl-de, sen diňe özüň ar aljak bolýaň. Öz üç sany agaňy öldüripdirler, indi men hemmesini ýakjak şulaň diýip, öz aryňy halkyň isleginden ýokarda goýýaň. Men şol üçin-ä şoňa kesel diýip aýtýan, bar, munam men ýürekden aýtýan. Şu wagtdan islendik adam şu zady awariýa etseň eýýäm psihologyň ýanyna barýar. Näme üçin? Ertirki gün maşyn sürende ýalňyşmar ýaly, ýene awariýa etmer ýaly, birden şo trawma bolup, men ýene bir gezek awariýa etmäýin diýip hökümet seni mejbur etýär barmaga. Ähä şu adamam şunýanak wakada indi Gowy niýet bilen edipdir, erbet niýet bilen edipdir, indi muny goýaýly kenara. Indi şunýanak bolupdyr. Bütin halk çykaryp şoň maşgalasy bilen hemme tohum-tüýji bilen ýakmaly diýipdir. Gygyryp telewizorda. Özem şo wakada aglap jaň etýär. Indi bizi äkiderler ştada. Ýalan bolsa aýtsyn. Ýalan bolsa aýtsyn Sapar aga. Aglap jaň etýär prawozaşitniklere, bizi häzirki alyp giderler indi, näme edeýli biz diýip. Indi şunýanak trawma alan adam, şunýanak trawma alan adam, ol günem neme gürrüň berip otyrka Gurban aga, aglaýar gözünden ýaş gaýtýar. Sebäbi öz günäsi bar şonda. Sebäbi bu boýun alan adam, ýagny Sanjar wakasynda Nyýazowy izolirowat etmeli, onsoň şony getirip parlamentiň ýygnagy geçende, mejlisiň ýygnagy geçirende. tutup getirmelidi, ähäneke Sapar aga boýun alýar. Sapar aga şony edibilmeýär. Edibilmäni üçinem şu içinde ýanyndaky öz dogandyr, doganoglandyr, kakasynyň dogandyr, ähä şola baryp satýarlar. Şol üçinem bi hemişe KGB, KGB, KGB her kimde bir KGB nemäni görýäni şu. Sebäbi bular hemişe gizlin iş etjek bular. Jenaýat ýol bilen syýasata garan adam. Bular halkyň güýjüne ynananaklar. Halk üçin bir zat, halk üçin bir zat etjegem bolan. Şu garaýyş, ýagny ýurt dolandyrmak, bandit metod bilen diýmek ahyrda jenaýata getirýär. Ýurdy bulaşyga getirýär. Halkyň kösemege getirýär. Men şol üçin Sapar agaň garşysyna göreşýän. Göreşýän diýdigim, men Sapar aga duşmançylygym ýok. Men Sapar aga rekomendasiýa berýän. Sen eger aryňam aljak bolsaň, halky baslam etjek bolsaň, gel arasy oturyp gepleşeýli, ýoluny tapaýly, ýurdumyz azat bolsun diýýän. Şuny etmedim diýse aýdarsyň. Men jaň etmedim diýse aýdarsyň. Men şul ugurda gepleşjekkä boldum diýse aýdarsyň. Indi gulak as. Men häzir bir sany neme goýaýyn. Ähä şu Halmyrat eke şu gün şeýle gygyryp otyr. Sapar agaň bokuny ýuwjak bolup otyr. Şony şeýtdirip gygyryp otyr. Ähä özi näme? Seret. Ähä Nyýazow men şula dikeltdi diýende, ähä näme üçin diýýän? Ähä eke men size görkezeýin. Gulak as. Ähä şu Welde gulak şu şu Halmyradyň sesi. Halmyradyň aýdan zady. Gulak asyň. Hoş geldiňiz Türkmenistana, Orta Aziýanyň täji hazynasyna. Biziň nebit, gaz we syk metallar baýlyklarymyz bardyr. Beýik Türkmenbaşy, türkmen halkynyň atasy Prezident Saparmyrat Nyýazow siziň köp mümkinçilikleriň ýerine gelmegiňizi haýyş edýär. Aha. Wende şu adam indi eger ýakmaly bolsa men diýä hemmämiz tarapdary diýädä. Eger ýakmaly bolsa hä şunam ýakmaly. Serediň. Hä beýik bütin dünýä türkmenleriniň hä nemesi falany gygyryp oturan şu. Başga adam däl. Indi eger biriniň günäsi bilen jenaýat edilen bolsa hä şu kanun çykaran şu äneke Nyýazowy şeýtdirip ýokaryk ýetirenler. Indi gelip bu bir topar adamlar oturan ýerden ýakmaly diýip otyrlar oturma. Özem 21-nji asyrda gözde ýakmaly sözüni aýtýar. Gözde ýakmaly sözüni. Biz diýýär, Kemine näme diýýär? Aý kanun çykarmak kyn däl diýýär. Ähä şu garaýyş, şu garaýyşa men garşy. Şu garaýyş halky betbagt etýär. Stalin näme üçin Stalin boldumyka diýýär. Stalinde haçanam şu pikire ýeten adam onsoň näme etýär? Goňşusam goňşusyny ýamanlajak bolsa falan diýse gidip şony tutup öldürýärler. Şony öldürýärler. Stalin şeýtdirip Stalin bolýar. Gözde men aýtýan-da, şunuň habarlary bar falan diýýän. Gözde türme sistemasy öňki sowet döwrüniň Staliniň döwründäki döredilen sistema. Şondan hiç hili tapawuty ýok. Biraz erbetleşendir hawa. Şony bilmeýän diýenim şol. Halmyrat aýtýar, aý falan, elim ýüregime gaýtýar. Bokuny iýýär diýýär. Şol üçin ýalan sözleýär bütin halkyň öňüne çykyp. Ähänekede Nyýazow şeýtdirip, indem Sapar agany öwjek bolýar şeýdip. Utanana, hyjalat çekene. Bir trýapka adam. Şol üçin hem ä şeýtdirip çykyş edip otyr. Utanman, hyjalat çekmän. O akmak nadan. Siz haçan gelip adam boljak? Haçan bolup öz halkyňa hormat goýjak? Haçan siz gelip öz şu ejir çekip ýören adamlara, halka peýdaňyzy ýetirjek? Bütin dünýäni görüp, tejribesini gazyp, şu halkyň azat bolmagyna näme etmeli bolsa etmeli, haçan şony etjekdir? Gelip indi halkyň öňünde aldap otyr. Gaýtam geldi boýun al. Men öň ýalňyşdym, falan etdim, ge indi men. Men aýdyp otyryn, men öň islamistdim. Men öň kommunistdim, şu gün däl. Men diýdigim. Şon ýanak pikirli ýol gözläp ýören adamlaň pikirine hormat goýmasyzlyk däl, ýok. Men bar tejribämi aýtýan. Men şu prosesiň hemmesinden geçdim. Şoň üçin hem men Kanadada hemme zadymy goýup, ä halkyma şu gazanan tejribämi ýetireýin. Şoň üçin hem hemme kişä deň seretýän. Men hiç wagt ä biri çykyş edip aýtdym, maňa günde 20-30 adam jaň etýär. Biri muň toparyndan, biri oň toparyndan, biri oňkun. Men birine aýdan näderin, toparyňyzdan çykyň ýa eýdiň beýdiň diýip. Men öz pikirimi aýtýan, baryň häleki özüňiz Berdimuhamediň garşyna göreşmäne hemme aladaňyzy şoňa ediň, şo ýoldan çykmaň diýip. Öz pikiriňizde boluň diýip. Sebäbi şu zat ä ýurdy azat edip bilýär. Eger dürli pikirliler bolsa ýurt azat bolup biler. Biri-biri bilen işleşip bilseň ýurdy azat edip bolar. Men umumy günä geçiş diýenim şu. Ä şu wagt näme üçin türmedäkiler şonýanak jenaýata baş goşýarmyka? Sebäbi şola-da ertir-kun baryp çagasyny sadike berjek bolsalar pul tölemeli. Şola köçede maşynyny polisiýa saklanda şol gaişniklere pul bermeli. Şolaňam garyndaşlary prokurora işi düşende prokurora pul bermeli. Şola-da magazindan et aljak bolsa üstüne pul tölemeli. Bi şu sistema şol üçin şu sistemaň içindäki adamlar şu gün gelip biz siziň hemmäňizi ýakmaly otlamaly sazak goýup ýakmaly diýseň ä sen ýäni şu hökümet saklajak bolýan adama meňzeýäň. Ta şulardan diýmek üçin. Galan zat hemmesi ýalan bolýar. Sen öňünçä böwet bolýany aýyr Onsoň indiwidualny her bir adamyň işine seredip bolar. Her bir adamyň işine. Ol jenaýat boldy diýen, ol garşydaşy bar, kim jenaýat, ony razylaşyp çözüp bolar. Iki tarapam razy bolup biler ýa. Şol adam geljekde türkmen halkynyň hereketine kömek etse, türkmenleň halky türkmenli öňe çykanda şo tarapa goşulyşsa ol koneçna halk oň eden işine hormat goýar. Men şol üçin aýtýan. Men jenaýatkäriň jenaýatynyň gözüni ýum diýemok. Ola-da şoňa ýöne haçanam bir obşestwo şunýanam hem sadikdäki mugallym pul ogurlaýar, hem wraçy keselinden pul alýar, hem hökümetiň içindäki işläp ýörende wzýatka bilen işe girip işde hem zawodyň garawuly maşyn eýläk-beýläk geçende pul alýar. Onsoň şunda kim jenaýat etdi diýip saýgarjak bolmagyň özi bu uly iş. Ozan gelip siziň hemmäňiz jenaýat edenleri ýakjak diýseň şo garawuldan tut-da magazinçisine çenli hemmesiniň garşysyna jenaýat işini alar. Şol üçin bar-a, sen eger, sen eger akylly bolsaň, ýurduňy düzeltjek bolsaň, onda men şu halk, biziň sistemamyz adamlary kesel etdi diýenim şu. Sebäbi her kim bir hili şu jenaýatda işi bar. Men halkyň günäsi bar diýenim şu. Halk şu sistemaň içinde öz etmeli dostoýny işini edibilmedi. Şundan çykalga tapybilmedi. Şol üçin hem biz kesel. Şol üçin hem biziň her haýsymyzda belli bir derejede şu zatlaryň alamaty bar diýip. Şondan biz özümizi azat etmeli. Şol üçin hem birinji Sapar aga doktoryň ýanyna barmaly. Eger ýurduna bir zat etjek. Bar görsün, bar men men oňa kesel psih bolnoý diýip aýdaman. Trawma bar. Şu gije ýatyp bilenok. Haçanam ýaňky türmeden çykyp gelen gelip aýdanda aglap otyr. Sebäbi bilýär günäsini. Şu trawma şu. Şundan şu halas bolup, şol üçin hem men gan algym bar bularda. Sazak goýup otlamaly diýýäni şo diýdirýär. Şundan eger azat bolup bilmese, ýurdy ne hiç zat edibilmeýär. Düşünikli. Indi Muhammet aga serediň, bu efirimiz uzaga çekjek. Belki 3 bölege bölmeli bolar. Men şu ýerde aýtjak zadym geçen sapar izolýasiýa etmeli diýdiňiz-de. Bütinleý jogapkärçilikden boşadylanok. Ýöne jenaýatyna görä. bir gumanizm tarapdan ýyly peselýär. Şeýle dälmi? Hawa. Doly jogapkärçilikden aýrylanok, jenaýatdan işinden boşadylmaýar. Eger-de agyr jenaýat edýän eden bolsa. Ýöne öldürmeli, ýakmaly diýen zat ol on üçünji, on dördünji asyr, on bäşinji asyrlarda. Ýewropada oturyp ýakmaly diýmek söz bilýäňmi näme how? Indi ponýatiýe nakazaniýe ýok, izolirowat etmeli. Izolirowat etýäň sen, indi şoň ýany ýetmesin. A bula tabak goýup ýakmaly diýýär. Utanmanam şu wagt şeý diýip otyr. Utanman, birazjyk özleri gulak assyn şu aýtýan zada. Şu ýerde men goşaýyn. Bende Musa pygamber, Musa pygamber, e, Isa pygamber haçanam şoň döwründe indi pygamber bir topar yzynda neme etýärler öňki däp boýunça bir zina eden adamy daş bilen urup öldürmeli. Ozal şol ýalak birini tutýarlar, günäsi belli, boýun alýar. Indi däp boýunça şony gömüp, daş bilen belläp öldürmeli. Isa pygamberem hawa, şu öň gelýän zat şu, şeýtmeli. Bir topar ä halk gany gyzyp duran, öldürmeli-de öldürmeli, daş bilen urup öldürmeli-de öldürmeli. Birinjem şoň eje-kakasy daş bilen bellemeli garaz öz däpleri. Gömýänini goýýarlar, Isa pygamber gelýär, diýýär, hawa diýýär. Kim diýýär, özüni diýýär, arassa diýip hasap etýän bolsa birinji bellesin. Birem bellänilenok. Şuň üçin bizde biz bir sistemada ýaşadyk. Şuň içinde men äneke arassa diýip aýtmaklyk kyn. Ozal gelip sen bulary ýakmaly gygyryp oturmaň özem Ýewropada görüp otyrlar bäriň durmuşyny. Bir pişigi öldürmek bolanak. Bir pişik eger ölse eýýäm aýtmaly nätdirip öldüligini, ölenligini. Bula gelip indi adamlary otlamaly diýip otyr. Bizde akyllary nirde? Şu aýtdyrýan zat näme şolaň şu keselleri. Onsoňam özleri gelip o tada şulara azar berenlere waý nähili bular bolan dowzahdan o dowzahy siz etjek bolup otyňyz onda diýip. 21-nji asyrda. Daşarda oturyp özem. Men razy şoň ýakmalyny diýip utanman gyýykçyk edip aýdyp otyrlar şeýle. Şol üçin men özüm gözde Röwşenjan. Men özüme borç edinen zadym şu. Men bilýän tejribalamy, hemme durmuşdaky gazanan zadymy şu halkymy azat etmek, türkmen döwletiniň bunýadyny dogry gurmakda men şoňa sarp etjek. Ähä meň niýetim. Ne KGB, ne Amerika, kim, maňa hemmesi bir gün. Maňa gerek zat ýurdum azat bolmak. Şol üçin hem gije-gündiz aladam şol. Şol üçin meň dostumam ýok, duşmanymam ýok. Men kim şuň garşyna göreşse dostum, kim halkyň hereketine päsgel berjek bolsa meň duşmanym. Ä gije-gündiz gygyryp otyrlar, ä bütin aktiwistler bar, uly gahrymançylykly, şolar äleke KGB-niň adamsy diýip utanmany. Utanman ol içinde biri diýýär, Muhammet Düýeji o mugallymyň ýanyna baranda pul berýärmika diýip. O Muhammet Düýeji eger bir ýerden pul alýan bolsa elini kesdirmer äneke. Pyçak kesdirmer. Muhammet Düýeji agyr iş etmez. Muhammet Düýeji biderek hiç kime pul berenak. Muhammet Düýeji pulam ýok, onýanak pul berer ýaly. Geregem ýok bermäne. Biziň gahrymanlarymyzyň özi etýär, özi ýygnaýar. Men aýtýan, oglanlar çagasynyň agzyndan çöregi alyp, ähä bize berýärler, da oglanlara kömek ediň şuny, pulsuz gezmesinler, maşyna münjek bolsalar zat, ber, türmeden çykarjak bol, adwokat tutmana beriň şony. O bir akmak nadan gelip, men ýanynda oturdym, Muhammet Düýeji şolara pul berip çykartýar. Utanyň, hyjalat çekiň. Şu halkyň hereketine päsgel berjek bolup ok haramzada akmak nadan Türkmenistanyň içinde 25 müň adamlyk türme gurup otyrlar siz äkitmek üçin şu taktik gorkuzdy. Näme ýadyndan çykdymy şo zat? Utansyn hyjalat çeksin. Gene-de elim ýüregi goýup aýt. Durşuna şu elim ýüregi goýandan başlap ta agzyny ýumýança hemmesem ýalan. Bolýar serediň bu Ýadyndan çykaran-a häzir seň eden jenaýatyň öz maşgalaňyň. Halk häzir sen obýasneniýe bereňaga birine diýipdir men 50 müň dollar gyzym meň pulumy ogurlady şol üçin etdim falan etdim diýip. A biz işimizem ýok o zat. Ýöne o akmak nadan. Sen ýalan aldama indi bir adam bol. Halk saňa hormat goýjak bolýar eger halk üçin etseň ýalňyşman halk saňa hormat goýjak bolýar. Biz seni adam hökmünde görüp sen bilen gepleşjek bolýar. Men diýä Muhammet diýä 18-nji ýyldan bäri tanaýan bokuny iýä diýä. 2007-nji ýyldan bäri bile Azatlyk radiosynda çykyş edip gelýän, indi 19-njy ýyldan utanman diýä. Ut başyndan soňuna çenli. 2010-njy ýyldan ta 15-nji ýyla çenli men bilen bile live streamde bile wideo goýduk. Utanmanam diýä Muhammet 18-nji. Utanman diýä. Gökde adam şun ýanak bara pese düşmeli birini öwjek. Şun ýanak öwjem şo. Şun ýanak pese düşmeli. Halkyň bähbidini bütün depeläp geçmeli. Halka töhmet atmaly. Näme üçin? Sapar agany gollajak bolup, Nyýazowy gollajak bolup. Şonam eden biz şun ýanak adamlar bilen şu gün gürleşdik. Namysyny, wejdanyny ýitiren adamlar. Seniň Muhammet aga, indi siz adam hökmünde näme sylamaýa, hormat goýmaýa, siz ýüzlenýäňiz, zat diýýäňiz, nähili bir nämä garaşýaňyz siz? Maslahat berýäňiz, zat edýäňiz, çagyryş edýäňiz, haýyş edýäňiz. Nämä garaşýaň? Düşüner diýip pikir edýäňizmi? Wende ol düşünmek gürrüňsiz halk düşünýär. Wot şu zatla-da, wende şu zatla-da biziň hereketimiz bir etaba ýetdi, öňde we-de şu proses ösüşdäki çykýan problemalar. Biz şu problemalary şu gün çözmesek, ertir çözmeli. Ertir ondan beter. Şonuň üçin bar keselçilikleri biz simptomlary wagtynda akylly, palyhatly çözüp gidýär. Biz halkymyza şeýtdirip halkymyzyň bir halkyň tejribesyny köpeltdik. Bir wagtlam bize äneke äý ýaragly hereket edeýin diýip başladylar. Biz ol etapdan geçdik. Biz posolstwaň öňünde mitinge dagy çykjak, aý çykmaň eýle-beýle diýip oňa päsgelçilik döretdik. Ondan geçdik. Indi hiç kim çykmaň diýip aýtýan ýok. Bize aý oňa-muňa pul berýärler, äneke Oraza pul berjek diýip ony betbagt etdi diýip ondan geçdik gördük äneke bulaň hemmesi hökümetiň etýän. Aý Türkmenistanda siziň eje kakaňyz gurarla falan indi ol zat bizde galdy. Şol üçin biz şu prosesde gorkynam aýryp otyr. Öz ýurdumyzyň biziň hereketimiz päsgel berip biläjek zatlaram şu prosesde göreşip aradan aýryp otyr. Özem bilelikde halka açyk aýdyp. Halk bilen girýäpde. Bende Sapar aga dagy Sanjarda esasy ýalňyşy näme? Gizlin etmekle halky isklýuçat etýärler, özleri bir zat etjek bolýar. Bir topar adam, Ä, sen muny et, men muny edeýin, şuň içinde bir sany KGB bolsa şu habary ýetirse, hemmesi prowal bolar. Şeýtdiribem bular türkmen intelligensiýasy uniştožat etdiler. Halk näçe ýyllap hökümetiň döreden gorkusyndan soň näçe ýyllap sesini çykaryp bilmäni gezdi. Birden şolara baglamasynlar. Bir topar bigünä adamlaram şulaň eden hereketlerine baglaşdyryp aradan aýyrdylar. Potensialnyý intelligentleri şeýtdirip aradan aýyrdylar. Şol üçinem bir topar meň habarymam ýok diýýäni şol. Şol üçin bular öz özüne bir zat etjek bolup ýa akmaklygy üçin bir topar adamlary ýakdylar. Hemem öz tohumyny şo zat. Men şol üçin aýtýan, hiç wagt bir ýurtda syýasy, ýurduň, halkyň bähbidi üçin syýasy üýtgeşiklik etmek üçin halky isklýuçat etmeli däl. Halk bilen bilelikde etmeli. Güýç şonda. Ol düşünikli. Şol üçin hem men halky aýaga galdyrýan. Duşmanyňam gorkýany şol. Şol sebäpden hem aýtýan. Bize şu wagtlar biziň aramyzda bir sany KGB-şniň oturany bilenem Biz bikanun hiç zat edemzok, gizlin hiç zat edemzok, ýarag elimize alamzok. Etjek zadymyz açyk aýtýas, bize zyýan ýetirip bilenok muny. Olaň berýän pullary. KGB-lerini puja gitýär gaýtam. Näme diýsin biziň şu aýtýan zadymyz men dostuň gapdalyna gelende-de ýapyk ýanagymyzda-da şuny aýtdym. Gaýtam goý getirsinler. Gaýtam gelip biziň ýanymyzda bir sany KGB-şnik haramzada Berdimuhamet diýip gygyrda bize beter gowy bize kömek gaýt. Goý etsin şony. Şol üçin biz hiç zatdan gorkamzok. Şol üçin hem oňa muňa agent diýibem ýöremok. Geliň, şu haramzadaň garşysyna gygyryň, kim bolsaň şo bol. Gel gygyryň şuny aýyraýlyň. Serediň Muhammet aga, ine şu ýerde Aýsynur diýip Sapar Yklymowsyň toparyndan gelen adam diýip pikir edýän. Sapar aganyň pohuçy-da bolup bilmersiňiz diýýär-de. Indi Sapar agada däl-de indi şägirtlerem bar bularyň köpelip barýar. Nädip göreşip bolýar olara garşy? Hä şu etýänimiz, şu göreşimiz. Hä biz şeýle. Hemme eger arassa bolsa Ýok, serediň, Gulak aser eşder saýlan. Awtokrat, awtokratiýada ýaşap öwrenen adamlar köp-de, bir güýçli bir demirli el bolsa, şoňa boýun bolmany, çokunmany, dyza çökmäni gowy görýärler. Hemme zady şol şol adam çözermikä diýip pikir edýär-de ýurduň problemasyny. Şoň ýaly adamlar köp bizde häzir. Ýurduň içinde-de, ýurduň daşynda-da. Bular bilen nähili göreşmeli? Göreşip bolýarmy? Bir demokratik pluralizm diýen demokratiýa pluralizm diýen düşünjäni ornaşdyryp bolýarmy halkyň içine? Gürrüňsiz. Wende demokratiýa diýen zat ol rezin ýanak. Hemme ýere çekip bolýar, hemme zada adaptirowat. Wende Jorj Waşington Amerikanyň düýbüni tutanda näme şo tädäki adamlar hemmesi akyllymyka diýip. Ýok, bar okap gör taryh. Şulardan beter adam öldürýän ellerinde gullary bar, gullary bar. Ştatda bir ştatda gulçulyk bar, hakyky o ştatda gulçulyk azat edilen gulçulyk bar. Ýöne şolaryň hemmesi Jorj Waşingtonyň yzynda. Şol üçin demokratiýa diýen zady gepleşmäni oňarmaly. Ortaça bir zat tapmany oňarmaly. Oňuşmany oňarmaly. Gepleşmäni oňarmaly. Hormat goýmany oňarmaly. We halkyň pikirini esas edip almaly. Hemme kişi şoňa boýun bolmaly. Şol üçin adatlaýyn. Şu çaka çenli niredediň çözjek bolsaň? Şu wagt kän biz öňe gitdik. Ýok şu şu Sebäbi biz birinji başladyk. Dur dur Muhammet aga düşünmediňiz. Garaşyň. Eee ne Sapar Yklymow 2 ýyl mundan 3 ýyl mundan öň çykan bolsa şu wagta çenli siz niredediňiz diýýär-de soragy berýär. Nire biz nire gaýtam biz başladyk Sapar aga aýtmaly sen nirediň diýip. Sapar aga nirdedi? 2007-nji ýyl men daşaryk geldim-de 2007-nji ýyl. Sapar aga nirdedi 2018-nji ýyla çenli? Meniň bilşime görä indi Ýok, nirdedi? 2018-nji ýyla çenli nirdedi Sapar? Men näme Sapar näme Radio Swobodany diňlämok, beýleki Azatlyk radiosyny diňlämok, ýöne YouTube-da görýärdim sizi duşap. Men bilýän indi, men men ýalan sözläp aýdamag, nirden Sapar aga şo? YouTube-da Sapar aga hemmesine sögüp ýör. Bolýar. Näme YouTube-a çykýanlardan siz bardyňyz we 6 ýyl mundan öňmi siz bardyňyz, Erkin Türkmenistan bar. Birinji, belli, birinji wideo goýan men, Rahman aga i Halmyrat üçimiz. Şu wideo çykyp, hawa, mende gula 2010-njy ýylda. Ä şu üçimiz. Kärizowam bardy, Kärizowam goş bardy. Ýok, Kärizow 2015-nji, 16-njy ýyllardy. O wagtda türmede ýatydy o. Sapar aganyň adyny tutma biz aýtdyk halk aýdýar Sapar aga aýdanok bilmedim näme aýdýar düşünmedim. Näme näme düşünmedim. Menem düşünmedim näme diýjek bolýar bu halkyň ary bar olarda diňe Sapar aganyň doganlary däl hemmämiziň watandaşlarymyzyň doganlarymyzyň ary bar. Ine mesele ar almak jezalandyrmak ýakmak meselesi boýunça öldürmek meselesi boýunça diňe Sapar agada däl hemme watandaşlarymyzda ar almak niýeti bar diýýär-de. Ýok, belli men şol üçin aýtýan, şu opasny zat, ar almak diýmek, şuňa ol opasny syýasat. Syýasata halkyň bähbidini ar almak bilen deň goýup bolmaýar. Ol tapawutly zat, biri-biriniň garşyna gidýär. Sen ýurtda graždanlyk urşy örtjek bolsaň hawa. Sezon Sen gelip birini otlajak bolsaň, kanunam özüň çykaryp, özlerem şeý diýýär. Kanunam özümiz çykarýas, kynçylygy ýok, şolaram otlaýar. Indi şu zat onuň halkyň bähbidine gabat gelýär. Özem 100 mün sany Türkmenistanyň içinde e, organlarda işleýän adam bar. Şolaryň hemmesi, hemmesem isle-isleme jenaýata el goşan. Serediň men şu ýerde taryh ýatlajak bolýan. Entek şo 45 45 41 45-nji uruş gidip 43-nji ýylda Stalin, Ruzwelt, onuň Çerçill Tegranda duşýarlar. Eýýäm uruş gutaranok, ýöne urşuň ortasy eýýäm belli haýsy tarap ýeňjegi. Şonda Stalin diýýär-de, tost göterjek diýýär-de, 50 mün sany nemes generallaryny, ofiserlerini atyp öldürmeli diýýär-de. Şol göz görkezmek üçin adamlara. Ýöne 46-njy ýylda Nýurnberg prosesinde şolaryň diňe 10 sanysy atuw jezasyna berilýär. Galany 15 ýyl, 20 ýyl, 10 ýyl şon ýaly jezalar bilen günäsi, köpüsiniň günäsi geçirilýär. Käbirleri indi daşary ýurda gaçýarlar-da, näme nemesleriň, nasistleriň Argentina, Meksika gaçýarlar. Käbirlerini Mossad, Izrailiň razwedkasy tutup getirýär. Ýöne köpüsi şol ýerde toba edip, normalnyý zatlarda işläp, jemgyýete ornaşyp işleýärler. Polnosennyý graždanin bolýar-da. Şonuň üçin men şol jellatlary öldürmek diýen meselesi men sezon daždeýsi bilen ylalaşamok. Sebäbi ol jellatlaryň öz doganymyz, öz türkmenlerimiz, olaryň kakasy, biriniň kakasy, dogany, ogly öz şol meniň prinsipim boýunça ýani 630-njy ýylda Muhammet pygamber sallallahu aleýhi we sellem Mekgä gelýär. Şol Mekgä gelmänkä musulmanlar otlaýarlar, otda näme gynap öldürýärler, urup öldürýärler, kesip öldürýärler, jaýlaryny alýarlar. Ýöne ahyr soň Mekgä gelende Resulullah sallallahu aleýhi we sellem hemmesiniň günäsini geçýär. Şol iň bir kezzaplaryň birleri, ýa 10 sanysy bolýar-da, 10 sanysyndan 8 sanysyny öldürmeli spisok bolýar-da. Hökman öldürilmeli. Şolardan onusyndan diňe ikisi öldürilýär. Galanynyň hem günäsi geçirilýär. Şonuň üçin gumanizm, rehimdarlyk diňe ýeňýär. O atmaly, öldürmeli, ýakmaly diýen zat siz näme, nähili jemgyýet gurjak bolýaňyz? 21-nji asyrda demokratik, liberal gymmatlyklar bilen ýa-da Ýewropanyň 14-nji, 15-nji asyrdaky jemgyýet gurjak bolsaňyz, onda biziň ýolumyz aýry bolar. Men ony kabul edip bilmeýän, gurban bolmaýar diýip pikir edýän. Serediň, Muhammet aga. Röwşen, men iminle şu aýtýanyň üçin Sapar agany öňümde goýup aýtýan zadym şu. Biz ýurdumyzy azat etjek. Bize esas zat şol. Halkymyza bagt getirjek bolýar. Halkymyz kim? Şu ýurduň içindäki ýaşaýanlar. Şo ýaşaýanlaryň belli, esasy bölegem isle-isleme şu hökümetiň dikelmeginde, şuň sistemasynda işläp otyr. Onsoň gelip sen äleke şoň edarasynda işlediň, palan ýerde işlediň, eýtdiň, beýtdiň diýip halkyň içinde bar-a eýýäm uly dawa turýar eger şu boldy. Şonuň üçin akylly adamyň aýtmaly zady şu gün şu. Indi geçen geçdi, şu günki gün halk aýaga galýar, goşulyşyň şu. Siz näçe şoňa goşulyşsaňyz, şon ýalak derejede-de siziň eden etdiligiňizi bagyşlap bileris biz, halkymyz geçimlidir diýmek. Ondan soň indiwidualnyý bir eden jenaýatlar bolsa, şahsy biri şikaýat edip, ä şu meň çagam gelip bilkastlaýyn şu nimesini, ol otdelnyý adylly sudlarda hemmesi serediler, kanun esasynda. Hökümet zyýan çekenlere kompensasiýa töler. Hökmän şu wagtlam şu türmede oturan oturan adamlar bar. Şu haramzadalam şu hökümetiň günäsi bilen maýyp bolan, ölende hökmän geljekki döwlet şolara kompensasiýa töler. Şu hökümetden soramaly eýýäm şol. Eýýäm bütin dünýä sudlaryna bermeli. Goý şu haramzadalar tölesin nemelerini. Kompensasiýa tölesin şol. Gözde gulak asyň watandaşlar. Öňňin, öňňin. Koweýt, Koweýt döwleti. Koweýt döwleti. Saddam Huseýn, neme, Saddam Huseýn näçinji ýylda, neme, Koweýte çozýar-da Iranyň urşundan soň. Eýýäm Koweýte çozýar, Koweýtiň baýlyklaryny talaýar. Yragyň hökümeti öňňin şoňa 370 näçe milliard dollar ştraf goýdular tölemeli diýip, şony öňňin töläp gutardy. Öňňin şony töläp gutardy. Oňa-da on ýörite mehanizm goýdy. Her boçka neftike Yrak eksport etýär, şoň belli bir bölegini kompensasiýa tölemek üçin Koweýte şoň puluny alyp galdylar, şonam Koweýt döwletine tölediler. Kim şol hadysada Saddam Huseýniň Yraga çozmagynda zyýan çeken bolsa, şolara tölediler şony. Şol üçin hem dünýäde mehanizmler bar. Döwletiň günäsi bilen, döwletiň kanunynyň esasynda şo taýdaky işläp ýören adamlar biriniň garşysyna jenaýat eden bolsa, şoň netijesinde-de şikest alan bolsa, döwletde jogap bermeli şu. Düşnükli. Serediň, ýene bir şeýle kommentariýa goýupdyr. Bütün eýranlylar aýdyp otyr seniň dönükligiňi. Siz eýranlylar size dönük diýýärmi? Siz eýranlylardan Eýranyň hökümeti men ne tolko dönük diýýär, men näçe gezek öldürjek bol. Şu adam Berdimuhamet maňa dönük diýýär. Hawa dönük diýýär. Ýöne biz Eýran türkmenlerine hem bütin Eýran halkyna azatlyk üçin göreşen adam. Şonuň üçin biz halkyň toçka zreniyesinden, halkyň geroýlary hökümet ýurt talajak bolýanlarynyň biz duşmany. Serediň, Eýran türkmenler bilen gatnaşyk edýäňizmi siz? Men öň bir peredaçaňyzda bir ýazyjy Eýran ýazyjy gelipdi. Hawa, hawa. Abdurrahman. Hawa. Näme gowy ýazyjy. Beýleki Eýran türkmenler bilen gatnaşyk edýäňizmi, saklaýaňyzmy şu wagt? Men hemmesi bilen gatnaşyk. Aýsunur, eger haýsy eýranly dönük diýen bolsa, çyksyn aýtsyn näme dönüklük edipdir. Aýny biz gorkanda. Men Aýsunurna, Aýsunura zat edýän, ýüzlenýän. Aýşenur. Eger-de Muhammet Düýeji dönüklik eden bolsa, indi näme gelsin aýtsyn, biz dialoga taýýar hemişe-de. Gözde, ne tolko bi, gözde, Sapar aga, Äheleke Halmyrat, gaýrat çatdy gelsin-äý, şu taýda gepleşeýli. Eger şuna ýurdunyň bähbidi üçin aýtýan zatlary dogry bolsa, gel oturyp gepleşeýli. Men hemişe gije-gündiz, şu gije sagat ikide diýsin, men ikide taýyn. Gel diýsin, ýanymyza gel diýsin, men baraýyn. Ol düşünikli. Eger-de gelip bilmese, biz baryp bileris. Ýöne serediň, biz birnäçe diňe olara däl, olaryň aktiwistlerine-de hödürläp gördük. Geliň gepleşeli diýsek, bilmedim nämeden çekinýärler, gorkýarlar, gorkýarlarmy ýa-da Indi gorkýandyr, gork men men şo gezde bular şol kellesinde başga niýetleri bar. Gürrüň şonda. Şol üçin hem men gorkýan. Bular guramaçylykly iş etýänler, ýöne halkdan gizlin etýänler. Hiç kim äsgermeýänler. Şulam, wot şulam eger bir derem hökümet şulaň eline ýetase, bi bu haramzadadan müň esse bu haramzadalar erbet bolýar. Men şol üçin şu zatlary aýtýan. Ýogsa kelläm agyranak men Sapar aga aý Sapar aga gowy diýip gezip ýörmeli hiý bolman sesim çykar. Ýöne serediň, bu däl aktiw olaryň aktiwistleri, men näme olaryň adamlary, topar, şol toparyň adamlary bilen hatda näme dialog gurnap bolanok. Geliň gatnaşyň diýip diýsem, ýa biz siziň ýanyňyza barsak diýsek, baraly diýsek, gelmeýärler. Ýa gorkýarlar, ýa ulumsylyk edýärler. Men şu taýdan aýtýan bütin watandaşlaryma. Watandaşlar, eger kimde-kim Türkmenistanyň bähbidi üçin bir meň dogry pikirim bar, şeýle diýip pikir etýän bolsa, şony arkaýyn islendik wagtda biz bilen oturyp gepleşip biler. Çi ýapyk çatlarda, çi açyk bütin halkyň arasynda şony ara alyp maslahat edip biler. Biziň tapawutymyz şolardan şu, biz halka daýanýas. Biz halkymyzy azat etjek bolýas. Biz ýurdumyzyň hakyky. geroýlary hakyky halkymyz üçin etjek bolýan öňe çykan adamlar şol üçin hem halkymyzyň bähbidi biziň hemme zadymyz. Bu gezek maňa sorag beripdirler, näme üçin beren sadakaňyzy yzyňa aldyňyz diýýär. Serediň watandaşlar, eger men häzir bu özüm hakynda gepleşik geçirjek bolsam, ýene bir saga çekmegim mümkin. Men indiki efirde aýdyp bererin jikme-jik näme bolanyny, näme üçin yzyna gaýtarylanyny. Bu-da maňa degişli bu sorag. Indiki gezek aýdaryn, sorag berseňiz. Serediň, Muhammet aga, şol awtokrat hökümete gelse, ilkinji köp bilýän ýanyndaky adamlaryny ýok edýärler. Ikinjiden hem ýalakalaryny. Men zat geldi, Gurbanguly Berdimuhamedow häkimiýete geldi. Onjuk Musaýew bardy, ýalaka. Birinji şol gitdi. Ikinji hem, birinji Akmyrat Rejepow gitdi. Ondan ikinji hem şol Kakamyrat Bally. Kakamyrat Ballyýew hem gidendir. Näme şu ýalaka bolsa dykýarlar şu. Birinji bolup näme türmä iberýärler. Şonuň üçin bu bir-birisine ýalakalyk edip, bir-birisine zaý edip ýuwup ýörler. Hökümete geläýseler Şo-da, şo men men gorkýanym şo-da. Şoň üçin aýtýan men. Ne ýaňy zat goýduňyzda, Halmyrat Söýünowyň zapisini goýduňyzda, türkmeniň atasy diýip at berýär-de Nyýazowa. Ýöne näme sypypdyr bu Nyýazowdan. Şo soňra zat diýdiňizde, korrupsiýa meselesi boýunça watandaşlaryma aýdyp berjek şol näme Yklymow pagta boýunça zamministr däl. Ondan şol SSR döwründe iň korrupirlenen pudak pagta pudagydyr. Özbegistanda zat geçendir, Hlapkowo delo diýen. Onam 800 sany delo açyldy şonda. Türkmenistanam pagta boýunça almaly hasyly bermeli plany bardy. Şol 3 esse mi 4 esse pesräkdi. 800 sany delo açylan bolsa, bizde bir san 200 sany delo açylmalydy. Okap görseňiz näme üçin açyldy, näme üçin edildi? Oruslary gorkuzmak üçin şu türk näme Merkezi Aziýadaky halklary gorkuzmak üçin göz görkezdiler-de. Onda hakykatdan korrupsiýa bardy. Şol ilkinji korrupsionerleri aýryp, eger-de Türkmenistanda-da geçen bolsa şol işler Sapar agam näme ady çykardy şol ýerde. Bärde sorag ýok size Muhammet aga. Men bir watandaşlaryma ýüzlenjek bolýan. Watandaşlar hiç alada etmäň, pikir etmäň, meselem biziň şunýanak gürrüňlerimiz biziň hereketimize zyýan ýetirermika diýip. Ýok, bula gaýtam üstüni doldurýar. Men şu gün-ä Iranyň Yslam rewolýusiýasyna 42 ýylmy, 43 ýyl boldy-da, 79-njy ýyl indi näçe bolýar. We şu gün şony belleýänler. Şo wagtlar biz ýalan bir nädogry hereket etdik. Olam näme, gözümizi ýumup, şadan dynmak üçin bir sany ýurduň gaýtam belasy bolan, bütin halka bela bolan adamsyny getirdik. Aýatolla Homeýni. Biz şo wagtlam şuň aýtýan zadyna ünsem bermändik. Hatda şy bütin halkyň öňüne çykyp, Žurnalist sorag berende, ykdysadyýet näme diýende, ykdysadyýet nätdirip üýtgetjek, näme pikiriň bar şo diýende, ykdysadyýet diýen zat eşegiňki diýipdir. Biz şoňa ünsem bermändik. Kör bolupdyr. Şony görmändir. Aslan Aýatullah Homeýniň näme üçin, näme niýet bilen göreşe gatnaşanyna üns bermändir. Ol şa hat ýazypdyr. Neme, 50 näçe ýyl mundan öňünçe şa aýallyga azatlyk berende, aýallar saýlawa gatnaşmaklygyna kanun esasynda şert döredende, sen şony nädogry etýäň, aýallaň haky ýok, erkekler bilen deň bolmaly däl. Şol üçin men saňa garşy diýip hat ýazypdyr. Biz şony görmändiris. Biz görsegem kör eken. Sebäbi bir beladan dynjak bolup, bir ondan beter şeýtana razy bolupdyr. Şol üçin hem biz, men diý bolman aýdaýyn, şu zada gatnaşmagym diňe niýetim şunda, bar tejribami halkymyň azat etmekde, ýurduň içinde demokratik döwletiniň bunýanyny gurmakda, halky şol ugurda taýynlamakda goşandym goşaýyn diýip şuňa. Şol üçin men ne bir ýerden pul alýan, ne biri şuny maňa et diýip maňa diräp otyr. Men özüm dobrowolnyý şu işi edip. Men hatda öýlenemde aýalyma goýan şertim hem şeýle, meň syýasy hereketime päsgel döretmeli däldir meň durmuşym. Şol üçin hem men hemişe öz halkymyň bähbidi maňa hemme zatdan ýokardadyr. Şo sebäpden hem biziň gürrüňlerimize üns beriň, birinjiden-ä meň gepimde hiç wagt ýalan ýokdur, birje eger meň bähbidime bolsun bolmasyn, men hemmäňize aýtýan watandaşlar, men ýalan sözlemem. Men halkyň bähbidi bar ýerinde öz bähbidimi hiç wagt göz öňüne tutman. Eger bir adamyň islendik men bilen duşman bolsun, bolmasyn, halkynyň bähbidine etse, men şu etýänçe näme etse, şony goldaryn. Men halkyň etýän hereketine gözüm ýummaryn. Biri halk üçin bir zat. Şol üçin hem men hemme aktiwistleri, tapawut ýok şol Halmyrady gollaýan bolsun falan, Berdimuhamediň garşysyna bir zat etse, men başyma şolar täç. Ä men şony siziň hemmäňiziň öňüňizde söz. Ýöne indi Türkmenistanda bir haramzadany getirtmerin. Men şoňa söz berýän. Şony siz halasaňyzam, halamasaňyzam. Sebäbi men şuny aýtmak özümiň borjum. Bagyşlaň ine soraglar bar ekeni. Subut et subut et nädip pul aldy Sapar aga. Düşünmedim näme? Subut et diýä näme peri diýip. Subut et gözde maňa hiç subutname gerek olajaý. 93-nji 94-nji ýyl Aşgabadyň içinde halk çörek tapman ýör Maryň halky Aşgabada bir buhanka çörek üçin gelýärdiler. Bulam zamministr wagty Aşgabadyň orta arasynda uly dworec gurýar. Näme näme subutname gerek? Indi gelip men KGB elimde-de, ola men KGB baglajak. Ýogsa KGB jaň edip dokumentlerini ugrat diýsegem bolar. Ýöne ä şol men gören zadym. Eger şol Ýewropa gelip bir köp men pul gazandym diýse görkezsin şony. Ol nirden alypdyr şo jaýlaryny? Düşünikli. Näme şu Peri diýen watandaşymyza jogap bereýin. Allamyrat Rahymowyň wideolary bar. Şu yklym hakynda. Şo ýerde subutnamalary bar. Galanam bar. Logika boýunça men size aýtdym. Hlapkowo diýip dela diýip Özbegistanda geçirilen korrupsiýa hakynda garşy jenaýat işi gozgalan. Özbegistandan Türkmenistandan galanok şol korrupsiýada. Görersiňiz nireden nädip pul alanyny. Ondan öz dili bilen aýdýar. Türk näme Türkmenistandan hökümetden kredit alamzok. Öz pulumyza 18 sany fabrik gurduk diýär, bazar gurduk, jaý gurduk diýär. Bir sany fabrik gurup yzynyň rentabilisini almak üçin položitelny zada položitel çykmak üçin azyndan 5 ýyl gerek. Ol 2 ýylyň içinde 18 sany fabrik gurupdyr öz puluna. Oýlanyp görüň galanynam. Bu ýerde. Mende oglanlar, watandaşlar, mende jenaýat diýen zady summaň mukdaryny däl. Konstitusiýa boýunça jenaýat bir sany wraç 20 dollar bir keselden alany üçin ýedi ýyllap türmä basyldy. Ýedi ýyllap. Indi siz pikir etýäňiz Sapar aga 20 dollar ogurlan dädir diýipmi? Zam ministr bolup, şo tada özi öz položeniýesinden haýyrlanyp jenaýat eden dädir diýip pikir etýäňmi? Şuny şeýle dädir diýip pikir etmegiň özi akmaklyk. Şo sebäpden hem men aýtýan, eger şu gürrüňe gaýtalyp gelsek, bütin halky ýakmaly bolýar. Muhammet aga, şu ýerde gutaraýaly, uzaga gaty uzaga çekdik, indiki gezek dowam ederis. Sag boluň watandaşlar, sag boluň Muhammet aga, jemlejek bolsaňyz baş üstüne. Bolýa sag bol Röwşen, örän minnetdar, men hemme aktiwistleki, hemme adamlaki şu günki gün Berdimuhamediň garşysyna öz ýurduny azat edip azat etmek üçin göreşýärler, dürli pikirli bolsun tapawuty ýok, men hemmesine minnetdarlygymy bildirýän. Bu gürrüňlemden biziň biz neme üçin dä, bir-birimize duşman bolanlygymyz dä. Arasynda gygyryp aýtýanymyz da aýtýanymyzam käde mümkin emosiýa neme edip bolmaýan bolsun, ýöne aýtjak bolýanym biz düşünişjek bolýas. Biz bar problemany dogry akylly çözjek bolýas. O Myrat aga gije gündiz hereket etýär. Men hemme etýän zady dogry diýip aýdamagam. Ýöne esasy gije gündiz zähmet çekip gelip halkyna bir zat etjek bolýan zady şuny sylaýar. Şoňa hormat goýýar. Doly gepleşýär. Men telefonda geple iki sagatlap gepleşýär. O bir zat aýtýar men ýöne gepleşmeýäga biz. Beýlekiler bilenem Näme üçin biz Sapar aga bilen gepleşip bilmeli däl şu ugurda? Näme üçin gepleşip bilmeli? Şol bizi alada goýdurýanlar. Sen eger bir zat et, ony beýläk beýle urnup ýörmäýdiň, geliň oturyp men seň agent boljak bolamaga ýa falan etjek bolamaga, ýa sen menden ýokarda däl, ýa men senden pesde däl, ýa ýa men senden gel eger bä ýurduň bähbidini göz öňünde tutýan bolsaň, Özümiziň sanymyz az, geliň oturaýlyň maslahatlaşaýlyň. Gepleşeýliň. Gepleşiklerde adam bir-biriniň niýetini dogry düşünip. Şoň üçin men hemme kişini, hemme öz ýurdy üçin alada etýän adamlary bir zada çagyrýan. Biri-biriňizi sylaň, biri-biriňize hormat goýuň, Biri-biriň bähbidini göz öňüne tutuň, ýurdumyz bilelikde oturyp azaýaly. Şol iň amatly, ynamly ýol. Dürli pikirleriňiz bolsa bolubersin, amatly ýoly maslahatda taparsyňyz. Sag boluň watandaşlar. Bolýa Muhammet aga. Bolýa sag boluň watandaşlar. Pikirleriňizi, soraglaryňyzy kommentariýalarda goýuň. Paýlaşanyňyz üçinem sag boluň.